Salam hormatly tamaşaçylarymyz. Hemmeňiziň bilişiňiz ýaly Makul Hyzmat Terjime Merkezi köp ýyllaryň dowamyndan bäri halkymyza dürli dillerde terjime etmekde hyzmat berip gelýär. Makul Hyzmat Terjime Merkezine siz okuw resminamalaryňyzy, faglyk bilen baglanyşykly resminamалary, wiza üçin gerek bolan resminamalaryňyzy terjime etdirip bilersiňiz. Mundan başga-da ylmy işler we makalalar toplamyny terjime etmek boýunça hem hyzmatymyz bar. Bogur ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň muallimlerini we taliplerini has we gyzyklandyrsa gerek. Şonuň üçin siz ylmy işleriňizi dürli dillerde terjime etdirmek isleýän bolsaňyz, onda Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Ylmy işleri terjime etmekde ýürüteleşen hunermenlerimiz siziň hyzmatyňyzda. Habarlaşma üçin telefon belgimiz 863 78 96 73 96 48 55.